Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Apreliň başynda Azatlyk Radiosynyň bilim ulgamyna çeşmeleri şu ýyl orta mekteplerde bilim alýan 8-nji sınıf okuwçylaryň sınıfdan sınıfa geçiş synaklaryny tapşyrmajakdyklaryny hemde olaryň öňümizdäki 2025-2026-njy okuw ýylyna şol bir okuw maksatnamasyny gaýtanamaly boljakdyklaryny habar berdiler. Türkmenistan 2013-nji ýylda orta bilim 12 ýyllyk edileli bäri şu ýyl ýurdun mekdeplerine ilkinji gedek 12-nji sınıf okuwçylary uçurulmalýar. 8-nji sınıf okuwçylaryň sınıfdan sınıfa geçiş synaklarynyň şu ýyl ýatyrylmagy hemde olaryň öňümizdäki okuw ýylyna üstümizdäki ýylyň okuw sapaklaryny gaýtalamagynyň meýilleşdirmegi barada bilim ministrligi düşündürüş bermeýär. Bu barada ýurdun resmi, ýarym resmi köpçülikleriniň habar beriş serişdelerine hem maglumat berilmeýär. Umum orta bilim berýän mekdepleri her ýyl sınıfdan sınıfa geçiş synaklary şeýle-de şu wagtda içinde 4-nji boý 10-njy sınıflarda sepkit synaklary geçirilýärdi. Mektebi tamamlayan okuwçylar iň soňky okuw ýylynyň ahyryna jemleýiji döwlet synaklaryny tapşyrýarlar. Türkmenistanyň bilim ulgamyna 5 basgançak biniýatlyk esas hökmüne belenýär. Mektebi çenli bilim, orta bilim, orta hüner bilimi, ýokary hüner bilimi, ýokary okuw mektebinden soňky hüner bilimi. Türkmenistanyň mektebi içinde bilimiň soňky bir ýyly, ýagny 5 ýaşly çağalaryň başlangyç bilime taýýarlanylmagy hökmany talap hökmüne girdildi. Şeýle-de orta bilim döwlet tarapyndan öpçün edilýär we onuň kabul edilip alynmagy hökmany talap bolup durýar. Ýa-da geçen ýylyň noýabr aýyna Türkmen we Rus magarif işgärleri Aşgabatda möhüm duşuşuklary geçirip bilim ulgamyny tejribe alışmagy maksat etdiler. Hususan olar 9-njy sınıflar üçin esasy döwlet synagy we 11-nji sınıflar üçin ýeketäk döwlet synagy ýaly synaklary geçirmegiň Rus tejribesi boýunça tejribe alışmagy mümkinçiliklerini ara alyp maksatlaşdylar. Bu arada Türkmenistanyň bilim ministrligine görä soňky bir ýyl ogly wagtyň dowamyna ýurtda hususan 12-nji sınıf mektebi okuwçylary üçin bir näçe okuw kitaplary çap edilipdir. Dünýä türkmenleri gepleşigimiziň nowatdaky soňky täzelikleriň fonuna Türkmenistanyň bilim ulgamyna gaýtadan nazar aýlamagy finansiýar. Elbetde biz bar bolan ähli soraglary jogap tapyp bilmeris. Munyň üçin resmi düşündürüşler, beýanatlar, iň bolmany resmi habarlar zerur bolup durýar. Ýöne biz Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy we synçy Hudaýberdi Haly bilen ýurdun bilim ulgamynaky özgörüşleri dogrusyna gurrun ederiz. Hemde bu ugurda öňki ýyllaryň tejribelerine sarglanarys. Daýbada gepleşigimiziň başyna agzap geçen soňky täzeligimiz, ýagny 8-nji sınıflaryň üstümizdäki ýylda okuyan okuw sapaklaryny öňümizdäki ýylda hem gaýtadan okumaklary, olaryň sınıfdan sınıfa geçiş synagyndan azat edilmegi diňe şu ýyl. Sizde nähili soraglary, nähili pikirleri döretdi? Mende bulaşık pikirleri döretdi, sebebi Türkmenistanyň bilim ulgamy doly işlenilmedik, ol bir belli bir maksatlary göz öňünde tutmaýan bolmaly. Sebebi Türkmenistan dünýä tejribesine eýerýär, meselem Russiýadan nähili, daşary ýurtlardan nähili şol tejribe eýerýär. Hut şu orta mektepleriň 12 ýyl bolmagy da şoň bilen baglanyşykly. Sebebi mektep okuwçylaryna 12 ýyllap bilim berer ýaly. Türkmenistanyň baza häzir taýýar däl. Şoň bilen birlikde mektebiň guruluşy bar. Şol seniň başda da belleşiň ýaly. Meselem başlangyç bilim. Ondan soňky ikinji tapkyr doly däl orta bilim. Ýagny egerde okuwçy 12 ýyllap okumagy mümkinçiligi bolmasa, ýa-da onuň zihini şoňa ýetmeýän bolsa, ony doly däl orta bilim bilen tamamlamagy hukugy bolmaly. Ýagny egzamen tapşyryp, synagdan geçip, şondan soň attestat alyp, ol haýsydyr bir hüner öwredýän mektebe girip biler, ýa-da hiç bir okuw ýa-da şolar ýaly praktiki çäreler talap etmeýän, meselem maldarçylyk ýa-da daýgançylyk ýaly işlerde de işläp bilýär. Şol erkinlik bolmaly. Inni häzirki döwürde ine şu seniň aýdyşyň ýaly öň doly däl orta bilim 7 ýyllykdy. Soň ony 8 ýyllyk etdiler. Häzirki döwürde ol 9 ýyllyk. Şol 9 ýyllygy gutoruş egzameni bolmaly. Ýagny okuwçy doly däl orta mektebi gutormaly. Soňra ol eger mümkinçilik bolsa onu orta mektebi doly gutormaly. Ýöne okuw maksatnamasynyň, ýagny okuw sapaklarynyň gaýtalanmagy okuw kitaplarynyň
yeterlik değerligi, yani şol öwredilmeli sapaklaryň kada laýyk değerligi bilen baglanşykly diýip pikir edýän. Odarda Türkmenistanyň 30 ýyl bäri durly bilim urgumlary tejribe edilip görülýär. Garaşdyrylan ilk ýyllaryna orta bilim 9 ýyllyk edildi. Bu ýagdaý köp sanly raýatyň hususana daşary ýurtlarda ýokary bilim almak mümkinçiliklerini çäklendirdi. Ýokary bilimde durly tejribeler synag edilip görüldi. Okuwa girmek üçin iş tejribesi talap edildi. Ýokary bilimiň soňky 2 ýyly bir döwür hünär öwreniş tejribesi hökmüne bellenli. Soňra Gurbanly Berdi Muhammedowyň ýurt başyna gelmek bilen mekdepler tapgyrlygyny esasy 12 ýyllyk edildi. Ýokary bilim möhületi 5 ýyla çekildi. Garaz ýaňy bir garaşsyzlyk alan ýurdun 30 ýyllyk taryhyna bilim urgumyna şunça üýtgeçmeleriň tejribe edilip görülmegi ýaş ösdürümleriň sowatlygyny, bilimine, olaryň dünýä garaýşyna, göz ýetimine, hünär öwreniş mümkinçiliklerini nähil täsir etdirýär? Benim pikirimçe bu bir entek dolu işlenmedik uğur. Egerde bir garaşdyrlygyň başga ýyllaryny alsak, entek mektepler 9 ýyly geçmeýänkä ýa-da edil geçäýän badyna şol 9 ýyllyk bolmaly diýilenne. Türkmenistanda bir näçe mektepler bardy. Şoň bilen birlikde Türkmen mektebi ýa-da Aýratyn Zehinli okuwçylaryň mektebi. Şolar ýaly ýöriteleşdirilen ýa-da şuňlaşdyrylan bilim berýän mektepler bardy. Şol maksatnamalary işläp düzmek gerek. Egerde biz häzir öz tejribemize seretsek, şo ýyllarda ýetişen okuwçylaryň en çemesi daşary ýurtda orun aldylar. Meselem Kömürov diýip bizim ýyldaşymyz, ol Amerikanyň Birleşik Ştatlaryna çağalar wraç bolup işleýär, gaty bir meşhur wraç hökmünde tanalýar, şol ýerde orun aldy. Edil şolar ýaly kadrlar ýetişdirmek, şolar ýaly bilermenler ýetişdirmek üçin hökman ýöriteleşdirilen ýa-da çuňlaşdyrylan bilim berýän mektepler gerek. Mektep meselem 12 ýyl bolup biler. Ol arada dünýä tejribesi onu işläp şeýle düzýärler. Ol arada bir garşylykly pikir aýtmak gaty kyn. Sebäp ol tejribeden geçen zat. Ýöne şol 12 ýylyň dowamyna çağa, ýagny okuwça bilim bermek usuly aýratyn mesele bolup durýar. Onsoň bir Türkmenistanyň Magarif ministrligi diýilýän wezipe hemişe kim baha garalýar. Şol ministr wezipesini nähilidir bir jogapkärçiligi pes bolan adamlary goýýarlar. Elbetde şeýle de edip bolar. Meselem bir partiýanyň ýa-da bir toparyň talaby boýunça bir adamy ministr edip goýup bolar. Ýöne onuň ornwasary hökman pedagogikany bilýän, mekdebi bilýän, şol mekdebiň sapaklaryny geçen adam bolmaly. Ýagny şonu bilýän, ýörüýte adam bolmaly. Ine şol kadrlara ýeterlik üns berilenok. Şonuň üçin Türkmenistanyň okuw maksatnamasyna şeýle boşluklar bar. Ýurdun orta mektepleriniň okuw programmalaryna soňky 10 ýyldan gowrak wagtyň dowamyna girdilen sapaklar üns özüne çekýär. Meselem ýaşaýyş durmuş esaslary diýilen bir sapak bar. Onu ýaş ýetginjeklere durmuşyň esaslary, maşgala gymmatlyklary, durmuşda erkegiň hem de aýalyň orny, umumy gymmatlyklar, ruh berentlik ýa-da sosipes bolmalyk ýaly mowduklar öwredilýän eken. Ýa-da Türkmenistanyň döwlet we hukuk esaslary, ýa-da Türkmenistanyň ykdysady we durmuş geografiýasy ýaly sapaklar geçilýär. Galbertide daşky gurşaw öwrenmäge bagyşlanyp ekologiýa diýilen sapak hem girdilipdir. Bu boýunça okuw kitaplary hem çapdan çykypdyr. Şeýle de orta mekteplerde ikinji daşary ýurt dilleri okudyryp başlanypdyr. Rus we ingliz dilinden daşary, käbir mekteplerde arab dili, pars dili, yapon dili, hytaý dili, fransuz dili ýaly ikinji daşary ýurt dili hökmüne okudyryp başlanypdyr şu diller. Şular ýaly öz öğretmenleriň pikirinizçe dünýäniň täze taraplaryna gönükdirilýärmi ýa-da Türkmenistanyň şertlerine kywaپ getirilýärmi? Bular elbetde meniň pikirimçe oňa başlangyç gowy maksatlar, oňa teklipler ýöne ony ýerine ýetirmek gerek. Sebäbi Türkmenistanyň basymyny ýaz pasy başlanýar. Şol ýaz başlanmagy bilen eýem may aýynyň şu apreliň aýagyndan gurçuk aladasy başlanýar, ýüpek gurçugy. Ýüpek gurçugy öýden çykan badyna da gowaçylary ýekelemek meýdan işi başlanýar, tomyski işler. Soňra güýzde paýta ýygymy başlanýar. Okuwçyny mektebe getirmeýärler. Egerde ol mektebe gelse, şol aýdylýan sapaklary öwrense, olar üçin elbetde ol bir
bahasyna yetip bolmajak bir zat, ol gowy zat, gowy maksat. Sebäbi durmuşda öwrenen zadyň sana ziyan etmeýär. Ýagny durmuşda öwredilýän zatlaryň hiç biriniň ziyany ýok. Gep şonu öwretmekde hem şonu okuwçynyň aňyna ýetirmekde. Onsoň şol uğurlar boýunça ýörüýti okuw kitaplarynyň bolmagy gerek. Goşmaça gollanmalar gerek. Okuwçy öz başda şonu öwrenir ýaly. Muallimiň aýdanyndan daşary da bir zatlara göz ýetirir ýaly. Meselem fransuz dili. Fransuz dilini sapakda bir öwredýärler. Ol okuwçy öýe gelip ýene-de öz başda taýýarlanýar ýaly goşmaça edebiýaty bolmaly. Ýöne Türkmenistanyň şertine esasy kıyınçılık, esasy üstün düşürilýän zat. Ol okuwçyny mektebe eltmeýärler. Bir gezek men Garagum çölüne işleýän bir muallim bilen gürleşdim. Sen diýdim, gowy ýerde işleýän Garagum çölüne o ýerde gowaça ýok, gowaça meýdany ýok, beýleki ýok. Belki de seniň okuwçylaryň gowudyr, aktivdir, işçiňdir diýdim. Ýok diýdi, ol çölde mal bar diýdi. Okuwçylar malyň ýygyna diýdi. Ol gowaça ol tapawdy ýok diýdi. Şolar ýaly okuwçyny malyň ýygyna düşürmeli däller, mektebe elter ýaly etmeli. Şol şert bolmaly. Eger şeýle şert bolsa, onu ol girdilen sapaklaryň ählisi okuwçyga aza kendi gowy düşünje berip biler. Unda berde bilim urgamy tehnologiýa döwrüne nähil özgertmeleri teşne Türkmenistanyň bilim urgamy dünýä bilen nädip aýakdaş gitmeli. Türkmen magarifi işgärleri bu gurdu halkara tejribe alışmagy nähil giňeltmeli. Bu gurda dünýä ilminiň ösüşi bilen aýakdaş gitmek gerek. Meselem bizim mektebe başlan ýyllarymyzda aritmetika diýen sapak bardy. Soňra şol aritmetika sapagy ýatyryldy da şoň ýerine matematika sapagy ýerdildi. Matematika aritmetikadan düýpli tapawutlanýar. Eýen birinji synpdan başlap, şolar ýaly häzirki döwürde ilim özgörýär. Ýa-da bolmasa biz ine himiýa ilmini alyp görelim. Himiýa öň umumy himiýa sapagy geçilýärdi. Soňra şol himiýada organik himiýa diýen aýratyn bir sapak boldy. Aýratyn goşmaça uğur boldy şol. Ýokary synplarda okudylýardy. Şonuň bilen birlikde häzirki döwürde de şolar ýaly uğurlar bar. Meselem himiýa biologiýa ilmi ýa-da fizika tehnologiýa ilmi. Ilimler ösýär, özgörýär, terminler özgörýär. Ine şoňa laýyk okuw kitaplaryny taýýarlamak gerek. Öňki okuw kitaplary däl, täzeçi okuw kitaplary gerek. Täzeçi terminologiýalar bar, ýagny adalgalar bar. Şolary okuwçylara ýetirmek gerek. Şunyň ösýän tehnologiýasyna laýyklykda täze fizika kitabyny, himiýa kitabyny, matematika kitabyny, hem ekologiýa boýunça kitaplary, kompýuter ulgamy boýunça, kompýuter hyzmatlary boýunça kitaplary, şeýle hem öýjükli elektron ulgamlar bar. Şolar baradaky düşünje berýän sapaklary aýratyn goşmaly hem şolar barada ýörüti okuw kitaplary bolmaly. Şagalara mektep okuwçylaryna şu uğurdan şunyň tehnologiýasyndan ýeterlik bilim bermäge çalışmaly. Şoň bilen birlikde şol sapakda öwredilýän zatlary okuwçylar hakyky durmuşda görüp bilmeli. Meselem kompýuter meselesi. Mektepde öwredilýän kompýuter sapagyny şol okuwçy öz öýünni, öz kompýuterini açyp görüp şonu düşünüp bilmeli. Saprazlyk bolmaly däl. Şonu okuwçy hakyky durmuşda görmeli. Meselem tebigaty görmek meselesi. Aýdaly meselem buna bir uran şaha. Şol şahany otlamaly däl diýsem bir ýere gömmeli ýa-da başga bir dökünýäli bir şert üçin ulanmaly. Plastik gapmy, meselem şu plastik gaby bir aýratyn bir kapa taşlanýanyna aýratyn bir ýygnalýan ýerde goýmaly. Ine bir iň bir ýöneköý zat. Şonuň bilen birlikde Garagumda dogzogyň derwezesi diýilýän uly deşikden ägirt uly boşlukdan gaz çykyp dur. Şol gaz ýanýa, şol gazyň tebigaty ýetirýän täsiri Türkmenistanyň awto uluglaryň goýberýän gazyndan hem artyk diýilýär. Ine şolar ýaly çaprazlyk bar. Ol ýerde sen bir kagyzy, meselem bir plastik çüşäni tebigaty ziyan ýetirmez ýaly aradan aýyrmak barada gurrun edýän. Beýlede bolsa ýer astynyň çykyp duran gaz bütün dünýä ekologik ziyan ýetirýär. Ine şolar ýaly çaprazlyk bar. Mektep okuwçylaryny sapakda alýan sapak tejribesi bilen, ýagny muallimden dinleýän sözü bilen durmuşda görýän zadynyň arasyna
näsiledir bir baglanşyk bolmaly. Eger şu baglanşyk bolmasa, onu muallim şonu okuwça aýtmaly, şonu öwretmeli. Ana men şunu öwredýän, emma bizim jemgyýetimizde ýok. Bizim durmuşymyzda şu ulanylmaýar. Siz belki de alim bolup ýa-da bir ýolbaşy bolup ýetişeningizde şu meselelere üns berin diýeri ýaly muallima erkinlik bermeli. Muallim şol çaprazlygy okuwça düşündirip bilmeli. Ine şeýle şertler bolarny belki de okuwça häzirki zaman ilmine laýyk terbiýe bermekde bir täsirli ynandyrjy şert bolup bilermi diýip oýlanýan.